Bu çağlar daňatmaka türkmen sele wagty diye sele wagtyna, selelik wagtyna seher wagty aňyrda bir bereketli wagt, Allah Taala bilen benden arasynda perde galmaýan wagty, şu wagtda ýadyňyzdan çykarmaň diýip hedren tamakdan bolýan owadan suratyny aýdan bölegi. Bu çağlar seher wagty gafil bolmaň yarallar, dergalar açylar çağdır bu çağlar. Rahmata duş gelli bu wagt gereller, hak nuri seçiler çağdır bu çağlar. Şol seher wagty ajab çağdır bu çağlar, behterin ajab fursatdyr, behterin wagtdyr. Bile kadryn bilmeli wagtlardan nedigida. Asi bolma günahinden däne wer, özüň tany menliginden ine wer. Ýaxşy wagtdyr toba kılıp döne wer, ýazyklar geçiler çağdır bu çağlar. Hak seni saklasın hicran yelinden, adaşmagyn ýolçularyň ýolundan. Mehebbet jamlary dosyň elinden, häzir bol içiler çağdır bu çağlar. 100 ýyl geçseň ýalançyny sürüýban, sen tofraga döner bir gün eriban. Ýokluk meýdanyna mejlis gurýban, mellikden ýykaçylar çağdır bu çağlar. Mahdum oly gitdiň dünýä küýüne, jahillikda göňül goýduň oýuna. Inni ayak bassyň 30 öýüne, göz ýaşy seçiler çağdır bu çağlar.